Corolla gibrid 2026 Amerikadaky bahasy 34 müň dollar. Ine gibrid awtoulag ulanýan hökmünde esasanam benziniň gymmat ýerlerinde amatlydygyny aýdyp bilerin. Sebäbi Amerikada, esasanam Kaliforniýada benzin gymmat. Ortaça litri 1 dollar. Ine biz size şu ýerde Corollanyň we Highlanderiň Amerikadaky bahasyny ýetirýäris. Elbetde, Amerikada bahalar ştada görä, şähere görä-de üýtgäp bilýär. Sebäbi her şäheriň aýratyn salgyt düzgünem bar. Ine şu ýerde şuna belläsim gelýär. Men şu wideony haçanda öz awtoulagymyň ýagyny çalyşmana gelemde ýazgy etdim. Ine meniň awtoulagymda şu wagt 100 müň kilometrden gowrak mugt serwis hyzmaty bar. Mysal üçin, 6 aýda bir gezek ulanyşyňa görä serwise gelýäňiz, hemme zadyny mugt barlap berýär, diňe ýagyň puluny alýar. Örän amatly serwis. Ýene bir zady belläýeli, 724 haçanda awtoulagyň ýolda galan ýagdaýynda jaň etseňiz, bir sagat geçmän gelýärler we gerekli kömegi berýärler. Mysal üçin, öňräk awtoulag bir gün irden işlemedi. Jaň etdim, bir sagat geçmäkä geldiler, akkumulýator ýatan eken, zarýadka berip, işledip berip gitdiler we hiç hili bir köpek hem pul almadylar. Indi şu ýerde ýene bir zady belläsim gelýär. Diňe bir Toyota-da däl, belki bu hyzmat Türkmenistandaky Toyota-da bardyr, men bilemok. Bilýän bolsaňyz, şu hyzmaty alan bolsaňyz kommentariýada belläň. Mysal üçin, öňräk Las Wegasa gidemde tekerleriň birine çüý geçen eken. Ine, men tekerleri Walmartdan alypdym, Walmart agzalygymam bardy. Walmarta bardyk we tekeri bejerip berdiler we şunuň üçin bary-ýogy 3 dollar pul aldylar. 3 dollara Starbucksda kofe içip bileňok. Ine şunam belläsim geldi. Ine men şu ýerde haçanda ine ýag çalşyp bolýança başga-da Toyotanyň dürli görnüşleriniň wideolaryny ýazgy etdim. Eger gyzyklanýan bolsaňyz kommentariýada belleseňiz olary hem bahasy bilen aýratynlykda geçireris. Ine mysal üçin şu wagt siz Highlander görýärsiňiz. Highlanderiň bahasam Limitediň bahasam 41 müň dollar. Hoş, sag boluň.